Salam eziz vatandaşlar, salam Türkmenistanyň halky. Men sizlerden bugün iki sany sorak sorajak. Birinji soragym Türkmenistanyň vatandaşlary Türkmenistana gitmeye hazyrmy, taýarmy? Yani bu sorak näme üçin soradym? Görüp oturupsylar hazır hemmeňizem. Krizis Türkiýäniň gapysyna gelip daýandy. Häzir bizleriňem gün-günden işlerimiz kynlaşyp oturan, dollar bilen aýlyk alyp oturanlaram daže aýlyklary düşdi. Häzir özüniň, Türkiýäniň özüniň halkynyň günler, güni kynlaşyp oturan gün-günden. Hazir hemme görüp oturupsylar haberlerinde köçeye çykyp mitingler edip başladylar, protest edip, istifa sorap başladylar, erken seçim talap edip başladylar. Erken seçim bolunca eğer Recep Tayyip Erdoğan kaybederse ilk olarak birinci bolup yabancıları yurtdaşyna çıkarıp, ülkeden çıkarıp başladylar. Bu ne demek? Bu demek bizlere yol göründü demek vatandaşlar. Özüniň halkyny bakyp bilen yok. Özüniň halky kynalyp oturan şunuň üçin bizleri hiç tutmazlar bärde. Ikinji soragymam sizler nähili taýýarlyk taýýarlyklaryňyz bar watana dönünçe? Näme üçin soradym muny? Watan hazir Türkmenistanyň ýagdaýyny özleriňiz ýagşy bilesizler. Aňyrda hiç aňsat gün ýok. Kynçylyk, açlyk bir tarapdan, keselçilik bir tarapdan. Şuňa nähili taýýarlyklaryňyz bar? Giden soň ýerde nähili gün görjeksiňiz? Soňam haly bizlere gelip bir zatlar edip berseler, bizlere gelip näme etseler dep ýorganyň aşagynda ýatanlara ýüzlenýän. Haly oturjaksyňyzmy şuň ýaly edip? Ýorganyň aşagyndan gelip, biri gelip maňa bir zat edip bersin dep. Şu ýorganyň aşagyndan çykmaga wagtyňyz gelendir. Çykmasaňyzam bärde hem size uje gün ýok Türkiýede. Kalanyny hem özüňiz görüň. Bärde hem köp saklanmyrlar. Eger Rejep Taýyp Erdogan istifa ederse, giderse bizlere hem ýol göründi watandaşlar. Şonuň üçin hazyrlyklaryňyzy görüň. Soňam ýaňky soraýan soraklarymyň jogapyny kommentariýa kommentariýa ýazsaňyz sevinirim wideonyň aşagyna. Sag boluň watandaşlar.